Selamun Aleyküm vatandaşlar. Bugünkü gepleşimiz Saparmurat Atayüç Niyazov'un ölen gününe bağışlanıp Saparmurat Niyazov'un dövründe näkili politika alınıp barıldı, näkili kemçilikler boldu. Şolar barada gürün edýäs. Anadurdy Hacıyev, Atamurat Saparov, Nur Muhammed Hanamov, soňam Vinzetta bilen dowam edýäs gepleşigimize. Nur Muhammed Hanamov, sizden başlasak. Olur. Sağ olun. Emme dinleyicilere selamun aleyküm. Belki de tazil çenni görüşmüyoruz. Emmeniz de yetkiliyen taziliniz kutlu olsun. Emmeniz için düşümlüğün olsun. Arzularınız hasıl olsun. Inni hakikat yankı şu aydılan tema geçeceğiz. Niyaz filan has yakın tanışan doğrum yankı meni Gosnava başka edip gelenlerinden sonra. Ön yılmaklarda ya olmazsa etkileyen çıkışlarda görüyorduk, istiyorduk. Yöne yankı etişmeyeli yakından tanışanım. Yakınla iş çalışan doğrum. Osnav'da başlık olup işler doğrum. Birinciden yankı Osnav'ı bellenecek olanla onu yankı men önkü başlığım varavun sistemasında işlemde Ataçarıyev yata nereye olsun aradan çıkıp duruştuk. Şol men başlığım hem molim diysem yanlış olmaz. Yankı Gosnava şon teklibi bilen öldürülendim. Niyazov'um şonu kabul etti. Onun bellenmeden ön men bilen var duşup bir sorular veriştirdi. Nahili alıp barjagmy bilýän ol işleri. Enam aýtdym men Garawmstroy ol Yankı Soýuz Ministersiýasyna bagly ministersiýa neme glafdy. Şoň ornaşary hökümine üçümçülük meselesini alıp barýardym. Üçümçülük meselesem Yankı esasy Moskwa üstünden. Bu ministerligi SSR'in su ministerliginden çözülýärdi. Näme üçin diýseniz Garawmstroy oňa bagly. Şonu iş çalışanda köp meseleler näme üçin diýseniz Garawum kanal öz başlap bir has üýtgeşip obyekt. Şoň üçin bir topar hidrosarujeniler bardy. Oňa edilýän Yankı enjamlar metal bolsun, sement bolsun yaman uly miktarda gitýärdi. Şoň üçin ýöne normativ bilen o obyektler ýapyp bolmaýardy. Şo meseleni artıkmaç almak için Gosnava, Gosplanı, Soyuz'a, Soyuz'un Gosplanına, Gosnava'na çıkmalı oluyordu. Proyektör bilen görkezip, hakikatten gerekli yani özümüzün tapıp gören adımı değil, hakikaten proyekt boyunca gerekli atar deyip şeydi. Onun için Gosnava'nın sistemasına, Gosplan'ın adolukta da sistemasına tanış olup alıp barayan işlerini biliyordum. Şu zatları gurrun verdim, onu bolya, onu alak olsa onunla Gosnava başlığı edip beni belliya, yani meclis tekliğimizi kararlaştırmalı deyip aytti, bolya değişip şunu birinci edecek duşum. Şimdi näme aýtjak bolýar? Yankı Niyazov Gosnav bilen minfini özüm kuryr desek diýdi, eýleki ornasarlaryna. Näme üçin diýseniz her ornasar bir pugdogy kuryr desýär. Şoň üçin ornasarlaryň birine bersem, ol yorgony özüne çeker diýip, şonu ýaly gurrun edip, ol diňe bir pugdogy işlemelär. Bu iki sistema, iki ministersiýany, Gosnava ministersiýasyny neme deňleşdirilýärdi. Bu iki pugdogy özüm kuryr desek, şoň üçin hemme galan eýleki ministersiýalary, eýleki pugdoklary deň kerediler ýalyp, çeýdip özü kuryr etdi. Şoň üçin şu mesele boyunca aram çağırýardy, bir umumy ýagdaýlary aýtyp Yankı habar vermeli Niyazova. Ýöne esasam has ýakyndan ki Sowet Soýuzy dargandan soň, Türkmenistanyň öz başlygyny gazanandan soň işler has agyrlaşdy. Näme üçin diýseniz Soýuz döwründe näme de bolsa Soýuz üstünden Yankı umumy berilýän fondlar bardy. Kuruluşluk materialy bolsun, teknika bolsun, ya başka zatlar bolsun, Gosnava degişli zatlar hemmesi Yankı Soýuzyň ministersiýasynyň çözülýärdi, ya Gosnav bolanna Gosnav Soýuzyň çözülýärdi. Şoň üçin Soýuz dargandan soň bu aragatnaşyklar kesildi. Täzeden hemme döwletler bilen ýerde näme alýan bolsak, täzeden bu ýol açmaly boldy.
Näme üçin diýseniz, şo döwürde bir topar döwletler, öňkü soýuzy bagly respublikalar nerden näme bolýandan bilen okdylar. Näme üçin diýseniz, uly dawa başlan. Bu dawa şo döwürde Ukraina bilen boldy. Näme üçin diýseniz, Türkmenistanyň gazyny Ukraina'da berilýärdi. Ýöne muň hemmesine ýa-ni Gazprom teretýärdi. Ukraina bolsa biz Türkmenistany bilemizok, biz diňe Orsetden Gazpromdan alýas. Sizin gazyňyz barada bizim habarymyz ýok diýip şeýdip Türkmenistan bilen aragatnaşygy o mesele boýunça seretmek islemedi. Şoň üçin uly hereketler edip, ýa-ni Orsetden bu döwründen soýuz aýrly Orsetden Energiýa Ministersiýasyna bagly Gazpromyň şo mahal oň ýollaşçysy Çernomyrdinli. Tasarifim ýa-ni Premier Ministriň ornatary bolan soň şo meseleler boýunça Moskwa gatnaşyp Çernomyrdy bilen kän dawalaşyp edip şu miktarda bizim gazymyz ahyry soňuny boýna aldylar. Şu miktarda Türkmenistanyň gazy Ukrainaga gitýär diýip resmi hat berdiler. Şo hat boýunça Ukraina bilen aragatnaşyklar iki tarap bilen söwda aragatnaşygy protokollaşdyryp işlenip başlady. Edil şonu ýaly hemme eýleki soýuza bagly öňkü respublikalar bilen diňe Pribaltika ýokda arasynda galan hemme döwletler bardy. Şolar bilen hemmesi bilen ýa-ni şolar ýaly aragatnaşyklar protokollaşdyrylyp Türkmenistana näme berilmeli, Türkmenistan näme almaly o döwletlerden, o respublikalardan şolar ýaly uly iş geçirildi. Esasy ýa-ni Niýazowyň ornatary ýöne onlar bilen delegasiýa goşnap, mentor hem eýleki puldoklardan ýolbaşçylar gatnaşyp şeýdip şolar ýaly protokollaşdyryp almaly bermeli meseleler kanunlaşdyryldy. Ondan soň ýerine ýetirilişi her hepdede bir gedek Niýazowa baryp ýa-ni habar bermeli. Näme üçin biz näme üçin diýseniz ýa-ni protokollun ýerine ýetirilişini Türkmenistandan näme gidipdir, Türkmenistandan näme gelipdir. Şonu hemmesini goşnap kontrol etmeli boldy. Kontroly ýüklenli Niýazowyň görkezmesi boýunça. Ondan şu mesele boýunça hepde bir gedek kime näçe berileni barada, kimden näme alynýany barada, kemçiligi barmy ýa doli ýerine ýetirilýärmi diýip şeýdip Niýazowa habar ýetirmeli boldy. Şoň üçin şo döwürde ýa-ni 92-den başlap hemen ilçe olup gitýänçem 94-üň ortalaryna çenli şolar ýaly Niýazow bilen hepde bir gezek diýen ýaly hal bir başga bir meseleler boýunça oň wagtda bolmasa ýa bir ýere gitýän bolsa diňe şo döwürde baramokdyň ýanyna. Ýoksa galan wagtda baryp şolar ýaly habar berilýär. Şo döwürde has ýakyndan tanadym Niýazowy. Umumy Niýazow diýilen adam Daştöwre bilen deňeşdirilenini, Daştöwre diýende ornatarlary bardy, bir topar, ýa-ni esasy nimerekleriniň ýakynlaşdyrylanyň biri Recep Safarovdy, onuň ýoly Gurbanmuradowdy, şolar ýaly ornatarlary bilen deňeşdirilenini akyl boýunça has ýokdurdy. Näme üçin diýsem ol tantyk adam diýerler, akly ýerine adamdy. Ýöne ol aklyny hakykatdan ulanmaly ýoly bilen ulanmady. Diňe öz şahsy kultu boýunça şo öz şahsy kultuny galdyrmak hem özüni bir padşah hökmünde Türkmenistanyna görkezmek diňe şo ýoly ulandy. Beýnansagan. Näme üçin diýseniz Niýazow hakykatdan ilki ýyllarda soýuzlarga ýanyna biz oňa dogrusyny aýtsak inanmak. Näme üçin onan? Ay bir yetim adam, ýaşlykda horluk çeken, enesi atasy ýok bolan, ýa-ni atasa watan, ikinji watan urşunda ejesem ýa-ni Aşgabatdaky bolan uly ýerranmada ýok bolan eýleki doganlar bilen. Şoň üçin ol doganlarynlaşlarym onu almandylar terbiýe etmeni özlerine deddoma beripdirler. Deddomda önüwesen horluk çeken, şo horluk çeken adam halkyň horlugyny düşünür diýip şo pikirde biz anany oňa. Ýöne gynansagym gysga döwürde biziň ýalňyşanmady bilip urdyk. Näme üçin diýseniz oň etýän hereketleri başta eden hereketleri. Hemmesi diňe ýa-ni öz kursesinde oturan ýerine güýçlenmek, ayakta berk durmak, hemme puldokları gow edip eline alıp diňe şoň gepi ýörär ýaly, şonu ýaly sistemany gurdy.
O dine o sistemanı kuran bilen köşeşmi. Esasi halkın gözünü korkutup dine şo näme leppey diýer ýaly şolar ýaly sistema yol aldy. O da şu neçenli devam etýäginden sagam. Näme üçin diýseňiz, ýene bir mesele getirjek bolýan ýanky akyl barada. Uly Türkmenistan boýunça aktifler bolanna, uly ýygnaklar bolanna, oňa dine ýanky meclisin deputatlary däl, olaram gatnaşýady, emme ornatarlary gatnaşýady, ministrler, eliki ýol Respublika Pudoklong, Respublika degişli Pudoklong ýolbaşçylary gatnaşýady, vilayet häkimleri, ahas uly bolanna etraf häkimlerine çennem gatnaşýadylar. Şolar ýaly ýanaga oňa ýöreýçe gowadyp doldurup bir spravka taýinýady. Umumy Türkmenistana gelen datlary barada şo sebäp bilen nähili problemler çözülýär, nähili problemler bar diýip şolar ýaly spravkany esasy ýene de gosnaba berilýärdi. Ýanky dine gıda meselesi boýunça mintor taýinýady, ýanky eliki meseleleri boýunça eliki respublikalar bilen aragatnaşyk meseleleri boýunça gosnap taýinýady. Şo taýinlap ýerden spravkamy görkezip aýda uğramda esasrak nisbakan 50-60% aydamda bolly dowam et. Elik mesele geçdik. Şeýdip ketýärdi. Men ilki pikir etýärdim bir wagt az bolan soň kowluk ýa-ni näme mümkin diýip. Onuň ýöne görsem ertesi ýygnakda şo men berýän spravkamy dolu ulanýar. Dolu men oňa aýdyp ýetişmem soň. Bu näme üçin diýseňiz, derrew şo diýen zadyňa düşünýärdi. Şo akylyň ýerine de ne aýtjak bolýar. Ýöne edil şo ýaly spravkanam ýanky Recep Safarow getirdi ýaly. Oňa ertemde aýda uğramda dur entek şu mesele boýunça sen maňa şu ýaly spravkan et, bu mesele boýunça bu ýaly spravkan et diýip şoňa düşünmeýän bir topor ýene goşmaça ýalysyňa biri ýetýärdi. Muňa bolsa goşmaça şu spravkan üstüne ýene 10 spravka etmeli bolýardy. Ondan şu deňeşdirjek bolýanna hakykatdan ol samsyk adam ýa akylsyz adam därli. Ýöne ögem aýdyp geçdim häzir meni gaýtalajak bolýan ol akylyny başga ýola ulandy. O ýolundan biz şunu görüp ýörüz. Näme üçin diýseňiz, oň ýerine geçen adamlar Ilka Gurban bolat, ýanky Berdimuhammedow, soňam bolsa ogly Serdar, şoň ýoluny alyp barýarlar, täwir meselelerde gaýtap ondan öňe düşdüler. Kısaca aytsam şolar ýalyra. Düşnükle. Soralar var mı? Bolmasa Anadurdy Hajyev'a söz bereli. Второй раз в своей жизни я, как бы говоря, столкнулся с Ниязовым после того, как в июне 1992 года ко мне пришла корреспондент туркменской «Искры», была такая Нина Соснина, очень грамотная, очень эрудированный журналист. И она попросила меня написать статью о национальной валюте. Тогда в республике очень сильно шел разговор о национальной валюте, и я пошел ей навстречу, и поскольку был начальником управления эмиссионно-кассовых операций, написал эту статью. Эту статью опубликовала Туркменская «Искра» и Совет Туркменистана. После этого, когда назначили нового руководителя Центрального банка, Сапарова Назара Исаевича, у меня с ним состоялся разговор. Он сказал, нам дадут поручение о том, чтобы мы проработали вопрос ввода национальной валюты. После этого мы пошли к Очерцову и, соответственно, к Ниязову. Ниязов тогда сказал, что поскольку республика стала самостоятельным государством и не может находиться в рублевой зоне, то есть вся экономика, все денежные обращения не может регулироваться чужим центральным банком. Там я с ним вплотную, как бы говоря, познакомился. И они мне дали поручение осуществить вот эту денежную реформу. Я поставил условие, чтобы поехать посмотреть, как вообще работает экономика западных стран, поскольку я знал, как печатают деньги, был на московской фабрике Госзнака, в Перми печатали рубли, был в Ленинграде на Монетном дворе Петропавловской крепости и так далее, и так далее. Но мне хотелось знать, как
западные центральные банки работают. И меня послали в Германию на стажировку в Бундесбанк. Там я подробно изучил, как была произведена денежная реформа в 1948 году. Ее сделал Людвиг Эрхард, немецкий форматор, его называют отцом денежной реформы немецкой. Впоследствии он стал канцлером. Немцы, как бы говоря, немецкая экономика после войны была в разрухе. И благодаря плану Маршалла, это план госсекретаря, министра иностранных дел Соединенных Штатов, они оказали финансовую помощь, они оказали техническую помощь, но Людвиг Эрхард сделал именно денежную реформу, после которой начался всеобщий подъем немецкой экономики. Для меня было первой неожиданностью, когда мы уже подписали с британской компанией Деларю контракт на печатание денег, и нужно было все-таки дать свои предложения, какой будет курс этой валюты. Мы тогда, где-то в апреле-мае 1993 года, дали свое предложение где-то в пределах 5-7 монат за $1 США. Напечатали мы где-то 82 миллиона монат, и эти монаты должны были по нашим расчетам хватить на 2-3 года, чтобы нормально обеспечивать денежный оборот. Но когда мы услышали, что 1 к 2, то пришли в некое замешательство. Когда я обратился к Назару Саевичу Сапарову и потом отчет, будет ли достаточно столько валюты для того, чтобы поддерживать курс монаты, нам сказали, что да. Но, в принципе, тогда вся экономика Туркменистана переходила на рыночные отношения. И с мая 1992 года правительство Туркменистана, то есть исполнительную власть, возглавил сам Ниязов. Тут начали приниматься различные постановления, различные законы парламентом, экономические законы, там закон об инвестициях, закон о Государственном центральном банке и так далее, и так далее. Что меня смущало? Смущало то, что, допустим, я когда беседовал до этого с депутатами парламента и посетив там ряд западных банков, я говорил, что Центральный банк должен быть подотчетен, как самостоятельная структура, должен быть подотчетен парламенту. Однако сделали все наоборот и просто-напросто подчинили Центральный банк Ниязову, президенту. Вся экономика была настроена на то, чтобы, грубо говоря, принимали закон, делали шаг вперед, 2 шага назад. Вот я говорил о немецких реформах Людвига Эрхарда, который, во-первых, сделал денежную реформу, во-вторых, отпустил цены. В-третьих, приняли антимонопольные и налоговые законы. Вот что было в Туркменистане? В Туркменистане, как только президент возглавил правительство, все пошло наперекосяк. Любое ценообразование устанавливал президент. Допустим, я могу привести такой пример, что ежегодно Ниязов устанавливал для арендаторов сельского хозяйства цену на хлопок. Хотя мы все говорили о рынке, и все знали, что цена тонны хлопка на мировом рынке стоит, допустим, около $1000, Ниязов внутри Туркменистана устанавливал свои цены. Был такой момент, когда Пайзы Гельдемередов бежал к Ниязову и устанавливал цену на килограмм картошки. Все это вот не способствовало тому, чтобы в Туркменистане были хоть какие-то рыночные отношения. И в конце концов, это все обернулось в том, что никто, практически все министерства и ведомства были парализованы, а особенно это ощущалось после того, как рухнул Манат, и когда все это пошло наперекосяк, все начали бегать к Ниязу и спрашивать разрешение только у него. Даже когда Центральный банк менял курс, нам приходилось писать письмо
Ниязову, и потом председатель банка шел к Ниязову, и если Ниязов подписывал это постановление, значит, мы в данном случае устанавливали новый курс. Несмотря что была введена собственная валюта, Ниязов наперекор этому, причем была введена на основе закона, Ниязов сам нарушал этот закон. Он подписывал контракты с западными фирмами в валюте, что не способствовало укреплению курса Моната. Освобождал эти западные фирмы от таможенных и налоговых сборов. Понимаете? То есть ему, вот как он хотел, так и решал. Но самое плачевное, что парламент, который был преобразован из бывших депутатов Верховного Совета, напринимали столько законов, которые практически подчинили все. Вообще в государственном строительстве есть 3 ветви власти. Это законодательная, судебная и исполнительная. Так вот, парламент все отдал в руки одного человека. И с этого момента Ниязов стал назначать судей, назначать прокуроров и так далее. Но Нурмухамед Чарыевич уехал в 1994 году, в середине. Я же скажу, что вот то, что Ниязов получил огромные вот эти полномочия, он начал применять их репрессивными методами против собственного народа. Любой, кто мог выступить против Ниязова, он тут же либо фабриковали против него уголовное дело, либо его выживали из республики. Или если человек не уезжал, то его сажали в тюрьму. Он разогнал все творческие союзы, союз кинематографистов, союз журналистов, союз писателей. Все это было просто-напросто на корню искоренено по одной только причине, что люди отказывались его хвалить. Люди отказывались его. И он вот это все разогнал, оставил только один союз, это союз скульпторов. Там был такой Бабасары, которые просто лепили везде эти скульптуры Ниязова и укрепляли его культ личности. Ситуация была такая, что в начале, особенно в середине 90-х годов, Ниязов, когда прибрав всю власть в свои руки, с этого момента просто началась развиваться его культ, насилие над народом, никакой заботы о народе у него вообще не было. Вся валюта пряталась за границей, вся валюта, особенно это было в начале 90-х годов, 91-й, 92-й, 93-й год вообще ничего не поступало в республике. При нем была развита очень сильная коррупционная составляющая. Ну и подавление инакомыслия, подавление свободы слова, подавление вероисповедания свободной, все это было при Ниязове. И вот результатом я могу сказать, Нурмухамед Чарыевич, он, конечно, промолчал, но вот то, что творилось, особенно когда часть интеллигенции выехала за рубеж, и он, когда начал репрессии, Нурмухамед Чарыевич может подтвердить слова, началось просто-напросто жесточайшие репрессии по методу Сталина, когда человек, который высказал свое недовольство или где-то уничтожали не только этого человека, уничтожали их родственников, уничтожали близких. Это было просто, как вам сказать, такого кровавого диктатора. Вот то, что мы читали, два моих дедушки были репрессированы в период Сталина. Я просто не верил, что такой период может прийти обратно. Но, к сожалению, он пришел. Пришел в лице вот этого Ниязова. Спасибо. Vindetta, sizden bir öz fikrinizi aytıp geçseniz. Salamu aleykümler. Emmende. Salamu aleyküm vatandaşlar. Ben o atımda şu tayda hem Türkçe, Türkmençe diyecek hem Orçça.
öz wagtymda wezipe almadyk, dad etmedik. Yani biz şu garaşymyz şu taýda ýaşan wagtymyzda men şonu aýtjak bolýan. Kyn wagtlardy, doğrudan kyn wagtlardy. 10 ýylyň içinde şu näme 90-ýyldan 2001-nji ýyla çelle şu haçanlar şu ruhnama doktrinasy çykanlar. 10 ýyl içinde şahsiýet kulturyny döretdi. Ýöne sözde diýsek diktatura. Esasat ýanda andurda aýdyp geçti. Bizim Нешват шон аdyny, как сказать, пожинаем эти моменты, то, что полностью была выдавлена интеллигенция. Интеллигенция Türkmenistan'a gittiler. Gittiler, onu hemmemeden bilýär. Ondan başka da intelligensiyadan başka milletlerden ortlar dağıtlarım göçüp başladılar. Kazaklar, kalan milletlerim yoğuştan Türkmenistan'ı taşlap gittiler. Ne mi diyedim Yazıf? Şu inteligensiya giden vakti bir düşünüyor. O beni adımı düşüyor şunlarla söylüyor. Türkmenin kanunu diye balet yoktu diye. Balet yoktu Türkmenin kanunu diye. Balet yaptılar. Operanı yaptılar. Tiyatrlar yarım o da işleyediler. Esası da adam ilm akademiyasını yaptılar. Akademiya nauk была полностью, так сказать, уничтожена. Yoktu şu daydı. Ondan başka da bilim sistemasını dağıttı. Bilim sisteması 9 klas образование etti, dağıt etti. O adam çağlarım mektebe oturanlar, daşarı yurtta 10 klas olmasa biz hemmemeden şu vakti adama düşenler. 10 klası olmasa instituta dalana aktılar. Bilim sistemasını, как сказать, накорнил, просто он уничтожил. Ne mi döretti? Döretti şeyler var elitanı, bilimsizlik zatlar, şu esası zat şolarda yadıma düşüyor, şu tayda adamlar gelenler de var ha, teyada şu gelenler, instituttan son baranlar adamlar, onlar diyordur, bilirden bir ilimim yok, bilimim yok, onlar değil mi şu para almak bilen ya da şeylip yaşap bilir, şunlarlık bir derecede işlerini da ediyorlar. Onlar uçup, şunu döretme uçup, şunları, как бы сказать, укрепить их элитный жилье veriyorlar onlara. Elitkalarda da hatta yaşattırıyorlar. Nemidir, iş alacak bolsan, 3 tane arkanı yazmalı. 3 tane arkanı yazanda kim arası Türkmen mi olmalı? Arası Türkmen mi? Tire paralık döretip başladılar da dedim. Arası Türkmen mi? Son bu arası Türkmenlerin nemi? Son olarak türmede bastılar. Arası olsun, arası olmasın. Ne açı adamlar doğru dedim andurda. Türmeden bastılar, zat ettiler. Daha şu halkın arasında şeyler var, o da atmadı, türmede oturmadık, Türkmenler diyediler. Kıynansak da şunlarlıklı adam diyediler var ya. Esası zaten yani şu da ne diyecek böyle adam, türmelerde, zatlarda, yine bizim şu esası şu basılan bizim ilitamız, adımız, ovadan, adı ovadan depe deyip adı vardı, yani ovadan depeni var ya, konsulagir yalık ullandılar var ya. Adına karamazdan. Jurnalistler yoktu. Onlar hepsi gittiler. Türkmen halkının üstünden var ya, bonsu prosto eksperiment geçiren yalak olur da, benim fikrimce. Benim fikrimce şeyler eksperiment geçirdiler. Şu Türkmenin medeniyetini, Türkmenin şu milli uzatları döretmediler. Gaytim onu zaman ruhlama çıkardılar. Ne mi diysem? Şunları da bilmiyorum. Ben taşından görüyorum de şunları da deyip geçti. Sağ olun. Nettar. Söz hakkını size mesleğinizi koşturuyorsunuz. Salamu aleyküm hemmenize. Salamu aleyküm vatandaşlar. Özgedemine şu 2002 yıla çeli näme bolandygyny aýdyp berip bilýän. Men şu döwürlerde Halkholçuluk institutuna işleýärdim, doçent kandidat nauk. 20 ýyllap işledim. Şu ýa-ni anadurda aýdyp geçdi. Umuman administrativny buyruk sistema geçip başladı. Dilinde bazı iqtisadiyata geç yaz deyip aydılıyordu. Hem yerde yöne praktikada kemden hem metodokları buyruk sistema geçip başladı. Biz şunu institutta da görüp oturduk. Bize şu okul meselesine saatları ayırıp kıysaldıp predmetleri, dersleri ayırıp kıysaldıp ondan mektepleri misal için 9 yıllık ettiler, institutları 2-3 institutta 7 yıl okuduluyordu, 5 yılı düşürdüler. Şeydik kemden neslin ağını aldılar, aklını aldılar, bilim almağa hukukunu mahrum ettiler.
Ne için, ne sebeple, neçe bilimsiz olsa halk, millet, şonça da onu ulanıp bolya, manipulirip edip bolya, kellelerine ne koysan şonu hakikat mukadip alyalar şu adamlar. Şu mesela, şu maksadı bilen edilen olmalı. Yani vendetta doğru etti, eksperiment yağlı ya da poligon yağlı. Eğer de her kim öz yerine, öz işleyen yerine, öyünü, vaktini, hak hukukunu talep edip bilse, şunla bu yağdaya düşmez mukadiyen. Men fikrim olunca. Misal getireyim, yadımıza düşen olsa çareleri alkıdıp başladılar şu dövrlerde. Okuvchiları, mektepten, instituttan studentleri. Bir gezek 28 dekabrmda yaman soğuktu. Giyinsem üşüyen dışarı çıksam. Bir de şu bayırlara uğradıp şu tayda ağaç ektiriyadiler. Bazılarını özüm praznik olacak güllerde hemmemiz barmalı deyip kafedrada şeyle buyurup geldi. Men şu tayda baramdan çağıcıklar diye studentler biz için öz çağımızı yani üşep durun yerlerini sandırap titrep yine de gazıp böğürler, ekip böğürler bizim şoma nadziratel yani seyretmeli, kovmalı, sağnamalı, kıygırmalı, şunu yani bizden talep ediyordular. Bizim men onun hiç kaçan bu görmedim, onu biliyordular rukovodstvo. Son seyretsem bağırlığım geldi da yukarıdan ministerler, vice-premierler, bir topar maşinler gelip televizyona düşürüyen olmalı. Aylanıp böğürler, o zaman bizim yanımıza geçenler kârleri menimle ön student o neme olansam, salamlaştım ben onlarla. Rektörüm geçip var ya. Onların bana salam verdiler, o zaman kovmuşsunuz diyenler, benim şükür yakşı, ne görüyorsunuz mu, ayal maşgalı, şu soğukta çağları tecemeli olup duruz deyip şey deydim. Yöne bir deydim, birinciden şu dövrde уже bilip kaldık, hemen gördük hem köp ekilen ağaçlan köpsi uğrayanlığını, vaktini, doğru vaktinde ekilmediği için, seyredilmek için yine izleyicini satın alıyorlar, şunu eşittik. Özüm kımmet bahalı İran'dan bir yerden yolkalar alıp ekiliyordu. Bunun bir efektivnesi var mı yok mu deyip soradım da, şunun için ben fikrim boyunca çepuhoy занимаемся diyemize. Rektör şuna dedi, ay görürüz geçtiler şey. Ertesi yine de sapağa irden varyan yolda muğalimler tecrübesi salakın salam aleyküm spasibo deyip geçip varyan. Benim neyim oldu deyip kafedra varsam giyece gaz yığına koyuptur. Ayal maşgalaları neme çıkarmalı deldi. Şu yoğura mı, çare mi? Demek aytsam nemesi neticesi bolyan ekan. Yerlerde her kim özü düşündürüp kıygırmanı, düşündürüp logiki taydan ne için bu bolanak deyip aydılsa bu yerine yetirip bolyan ekan. Yine şu yerde Niyaz'ın dövrüne nehili ütkülüşmeler oldu diyelerine esası bellemeli zat. Misal için prokuratura men hemişe de şunu aydiyan, hemişe nadzorlu organ diye. Nadzorlu demek gözükçülük ediyen organ bolmalı. Şu dövrde Atacanova baş prokuror bolansam, aslında şu ne spesialist, şu nadzorlu funksiyadan karательный funksiya öğürdü prokuraturanı. İzarlamak maksadı bilen dörödülen prokuratura dörödüldi. Bundan başka şu dövrlerden başlap, yankı andırdığın aytışalı, eğer bir Amanov diyen bir zat günahkar olsa, başkaça fikirlenen olsa, derrew şoň hemme garyndaşlaryny, tanışlaryny, dostlaryny soraga çekip, eğer soralarda yalakalyk etmese, benim potensialini başkaça fikirlenen bolmagy mümkin deyip izarlamalara sedevar bolýadylar şu garyndaşlar. Bundan başka yine de prokuratura, polisiya, belki silavikler öz işini yerine getirmeni, olan köpsi doğru bilim almansan, tecrübeleri bolmansan, kvalifikasyası bolmansan, olur ilk başta şu yalakalık etsen, şonuna yerine galayan, kreslana galayan, bezipamına galayan deyip, dine şonu sürüp başladılar. Hem yerde, hem uğurlarda, hem pudoklarda. Şeydivan kemkemden bu sistemani
dargatdylar. Öňkü bar baýlyklarymyzy näme diýsem, her hili gowy poложитель nemelerimiz bardy, tejribelerimiz, yetişen kvalifisirli spesialistlerimiz bardy. Şonuň hemmesini dargatyp, täze gelen nesili başgaça terbiye berip başladılar. Hemme bu doklarda. İktisadiyet bolsun, siyaset bolsun, ya da medeniyet bolsun. 2007 ýylda Berdimuhammedow gelen soň, olam şonu dökmäni, şonu östürüp başlady. Näme şunu aýtjak. Atamurat Saparov, söz sizde. Salamu aleykum, hormatly vatandaşlar. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow hakda gurrun alyp barýas. Ýagny Saparmurat Niýazow wezipäge geçende men 7 ýaşly oglandym. Mene bugünkü günem 40'a ýakynlaşdym. Emma şondan bäri käbir meselelere düşünmedik yerlerim bar, hatta bir neçe soraglara jogap tapmadyk yerlerim bar, hatta hayran kaldıryan faktorlarym ýüze çykdy. Ilki bilen başladyň Niýazowyň familiýasy, ýagny Niýazow. O mekteplerde 7 arkasyna öwretdiler Niýazowyň, emma şu ýerde Niýaz atly şahsiýet hiç hili ýagdaýda geçenak. Annaly çozgun, agoýly way, Taňryberdi way, Artyk way, Anna Niýaz, o Atamurat, emma Niýaz diýen at ýok. Men özümden mysal alsam, mana Atamurat Saparov. Hakamyň kakasynyň ady Saparov bolan. Men şonuň adyny göterýän. Saparov ýagny familiýa edip Demek, ata-babalaryna hormat goýmadyk bir şahsiýet diýsek, ýalňyşmaz diýip pikir etýän. Ýene bir hayran galdyrýan mesele, Niýazow SSR döwrüne. Erwet döwür, ýagny hatda kitaplarynyň käbir ýerlerinde ajdarhalyk döwrü diýip adlandyran ýerler de bar. Emma oýlanyp görsek, şo ajdarhalyk döwrüniň esasynda ýagny ýaşullar bellep geçdi. Şol ýetim, o garyndaş hiç zady ýok, şunu kömek edeliň zat diýip şo derejeye ýetiren SSR döwrü dermi? SSR hökümeti dermi? Ýagny iýen saçagyna tüýkürmek diýip men şonuň ýaly düşünýän. Ondan başga ýene vatandaşlarymyzyň hayran galdyrýan hereketleri var. Ana YouTube'da, TikTok videolarda Niýazowyň suraty goýulsa ýa şonuň videolary bolsa, ay beýik serdarymyz ýatan ýeri ýakty bolsun, vay atamyz, vay onymyz, bunymyz. Elbetde olaryň pikiri. O pikirine barışamak emma şol adamlary, ýagny nähili diýsem, ýat geçligi ören kıyska adamlar diýip biljek. Sebebi bir günün içinde 15.000 sany medisina işgäri sakraşat eden adam. Medisina diýmek näme bul? Saglyk diýmek vatandaşlar. Ýagny Türkmenistanda saglyk gerek däl diýen manyny berýär. Bir günde 15.000 sany medisina işgärini işden boşatmak. Ýadyňyzdan çykaýdy ötýän garrylaryň pensiýalary kesildi. Ýadyňyzdan çykdymy diýmek? Kıyska ýat geçligimiz var. Hem Türkmenistan indi garrylaryna pensiýa berip bilmez ýaly döwletme. Tebiga resurslarymyza seretsek. Indi meni has hayran kaldıryan mesele, Ruhnama kitabında näme diýer? 3 gezek Ruhnamany okan adam cennete girer diýe, men Allah diýe haýyş etdim şonu diýe. Indi logika tarapdan kellemizi işledip seretsek, diýmek Allah bilen şertnama, ýagny kontrat baglaşan şahsiýet diýip aýdyp biles. Ýagny men aýtsam, ana durda meniň adymdan bir adam barjak, sen şoňa bir 5 manat pul beräýsin diýip, ýa Nurmuhammed aga meniň adymdan bir adam barjakdyr, garnyny doýurup goýberäý diýip edil bir kontakta giren ýaly düşünmeli bolýas. 3 gezek Ruhnamany okan adam cennetin kapysy açylýar şoňa. Bu gülkünçlermi vatandaşlar? O bugünkü gün ýene men has bir hayran kaldyrýan zat. Bolýar, ilkinji Türkmenistanyň prezidenti, döwlet esaslandyrjy, howa beýik serdarymyz Türkmenbaşy ýene indi kabry, mazary meselesinde Rusçaga aýdanda mogila alın ana Fidel Castro Kubada kim barsa bara vermeli mazaryna açykdyr. Ene Özbekistanyň prezidenti Edil İslam Karimov Niýazow bilen deň derejede deň tutuldy. Samarkandda mazary dor hiç ile ne o post var, ne o почётный часовой neme var, arkaýyn bara vermeli. Rossiýada Novodevичи kladbişeden Yeltsin ýatyr. Arkaýyn bara vermeli. Emma bizinkide почётный karawul, eli karawul, näme awtomatly durýar. Gelme gelsen ataryn diýip. Näme sebäpden? Sebebi eden etdilikler belli, hatta mazarından ar almasın halk diýip. Häli bugün hatta mazaryny gorap saklap gelip oturýarlar. Emma men näme üçindir? Şu videolarda, TikTok videolarda, YouTube videolarda, vay atamız, vay babamız, sen olsan başkaça olardı, vay sen ölmeliydin, sen yaşamalıydın deyip yazan adamlar nefsim ağrıyor. Söyleyecekler men. Onların şahsı pikiri. Men söyleyecekler yani nefsim ağrıyor. Ne derecede?
yat geçtiğiniz kıyıska eken. Ne derecede? Yankı belirlep geçişmeyalım. Bir günün içinde 15 bin medisini içgardını sakraşat etmek, işten ayırmak. Demek Türkmen halkı öleversin. Keserlikten. Ama devletin büdjetine ziyan getirmesin diye manada edilen iş bugünkü gün gerek oldu mu? Saldatlar yadınızda bolsa gayaların yerine koyup köp iş yerlerine saldatları alıp doğru değil mi? Hakikaten açıklarım şulardan ibaret vatandaşlar. Oylanıp fikirlerinin videolarda bir zat yazmazımızdan fikirler görün. Ben şu yazı oturanım şu adama münasip mi değil mi deyip birazcık bir geçmişe seyredin. Geçmişim olmadığın geleceği olmaz diye ben özüm 10 yaşımda baktım. Çörek oçurunda gicelep yattım. Doğru. Türkmenistan kararsız oldu, buğday ekilmedi, ektik deyip yanlış maglumat verdiler, hasavat verdiler, çörek kıtçılığı oldu. Ama düzeltilmeli değil mi? Hali bugün şu sistemi devam etkili oturuyor. Düğünü koyan, esaslandıran kim? Şu övüp komentariye yazıyan Sapar Murat Atayev Niyaz diyen adamdır. Şu adam düğünü esaslandırıcı, diktaturanın düğünü koyucu, fundamentini esaslandırıcı sol şahsiyettir. Ün söylenimiz için köp sağ olun, açacaklarım şulardan ibaret. Sağ olun. Vincetta yine Doğru, bir söz almak isteyen. Ters söz hakkını hayli verin. 15 bin medisinski sestralar dedim. Doğru biz var şu arada Nurhat Çarıç yadınıza var olsa köp neme press release'ları yazdık, onun halkara kurumaları yüzlendik. Şol sanında neme var adı da сокращение edilen belki onun pensionerler var adı da. Bu ne için edilenini doğru ayttın yani. Sebebi uşu adamın aklı ütkap başladı. Yankı sen aytışın yani Allah ölen den özünü görüyedi. Nurhat Çarıç yadınıza var olsa bir parat günü men şu nemeni yağışı özüm ayırdım diyen yani şun yani bir zatlar çıkış edip ayıttı yadınıza var olsa. Ol dine ayran nokta mı? Esizlik vakti yağdırma milyardı yağışı. Şunun kurok günü yankı hasırlamıda diyan vetiremezsin. Men yağış yağdır yani. Yağış yağdır yani. Ya oncuk musayifın aytışalı Hindistan'a bir ziyaretle baranna Niyaz'ın şeyde bir gücü vardı. Kabinetin oturkak birden bir sinek uçuk geldi. Şuna hıt dedi onun pat etti de sinek öleydi diye. Sanaki yolbaşılar gen görüp bunu atyanladı neyme deyip şunu yani maskaraçılığa da geldik ahirin. Şolar yani zatlarım bol geçti. Ne görelim olsa Aytsan gülkün şeali olun yöne bunu gülmeli almanı, kıynanmalı, ağlamalı diye tengam yanlışlar. Onun ben yine başta tercih olun, yankı 15 bin devini bana da yatlattı. Olduğunda 15 bin işgarlar helak oldu diyelim. Yöne şu 15 bin neçe adama sağlığını koruyordu, neçe adama peyda veriyordu. Şol adamlar olaram horruğa kaldı. Şimdi şolun bir topori öz vatanına, medisina hizmetini görülmediği adamlar yok oldu gitti. Niyazın etkiyanıydın, 15 bin adam değil. O 15 bin arkasına 150 bin olmak mümkün. Düşünüyorsun mu? Nehili diyan. Olduğunda bir mesele. Onun bağışlan mümkün olsa ben yine bir koşukladım var. Yani başta aydamda birazcık kovluktum mu ne mi? Sonundan Anadolu'da aydanla da yazımı düştü. Stalin vardı diyenle. Bir ulu yığınakta yankı ulu Respublikan aktivinde. O yankı etraf hakimlerinin içinde katlaşıyordu. Şu ulu aktivde yankı Niyazi fırsat idi. Ben dedi Stalin'in kitabını okuyan, Stalin'i öğrenen neydi? Ondan şu yerde yığınakta hem şey olur yani yığınak kullanına zaten bir den duşun nimetyen haberlaşan ya duşyan ya bilip kralşyan adamla yan yana oturuyan da. Şunlar şey dedi olin yanımda oturanlar adına mayda oturacak gel şu mahalle cennem doğun kardeşlerine azar vermekleri mümkün. Şunun için aydamak. Birbirimize sereziştik de bir 37. yıla getireceği olduydık. Şunu, şu şey diyenle. Yoğun bir topar hareketleri öyle düzülüyor da şunun için ben yankı Anadolu'dan Stalin diyenli şu vakaya adıma düştü. Şunu entek o devreler 90. yılın
birinci yarımda menen tek ilçe olup gitmeken. Şo döwürde eýem özünüň şo Stalin ýoluna geçşegini aýtdy, şo pikir bilen. Ana şonu aýtjakdym. Onuň Niýazowy bir şo barada ilçe olup işleýän öwrümde, ýani dogry aýtdylar, akademiýany ýapdy, sirki, baleti, onuň operany, şu zatlary ýapylanyna ýanky ilçeleň arasynda bir duşluklar bolýar da bir döwletiň garaşsyz günlüğüne priýom etýärler, hem ilçeleri çagyrýarlar. Esasam ýanky Gunwatar döwletiň ilçeleri meni görenne sorýardy. O nähil bolýar? Näme üçin bular ýaly sungat urundan ýapylýar, akademiýany ýapylýar, ol bir uly ýalňyşyň ahyryny soranna şo döwürde yer açylan ok, yere giren ok. Nähil düşünürjeňi bilen ok. Ýamanna otursa ol ilçi, sen ilçi olup ýörkäň, ony diýmäne hakyň ýok. Näme üçin neken sen prezidentiň wekili höküminde o döwletde. Onu sen açaçan etken hareketlerini yanlıştıysan edilşe mahal apozisiya geçermeli. Ya olmasa seni izine çağırırlar, onun izden çıkacağın belli zaten. Şu diyen şolar yali yaldaylara getiriyadi tiyan hareketleri bilen. Yöne umumi doğru aydılli. Yankı inteligensiyanı yok etti. Ilmi yok etti, bilimi yok etti. Mektepler hakikaten 11 yıllıktan 8 yıllığa geldi. Bir topor esasi predmetler rayılına ruhnamı öğrenilur dediğine esasi predmet ol kaldı. Ondan yukarı bilim cayları, institutları, üniversiteleri, bir institut 7 yıl okuyordu. 7 yıl okuyup diplomalıydılar bir institut okuyanlar. Hemmesini 2 yıla getirdi. 2 yılda ne öğrenebilir? Üniversitede oturan adam, o yaşlar onun nehili spesyalist olabilir. Yani devleti dargattı. Onun doğru Berdi Muhammedov prezident olanı kavr bilim uğrunu, ilim uğrunu yerine getirdi. Hakikaten pensiyani, karılan pensiyasını nimeti yine önkütüne getirdi. Önküyadaya. Yöne umumi hem kalan ervet yollarını öňem aýdyp geçtim. Dowam etdiler. Oğlum şuň dowam etýär. İnna sonki ayal maşallara karşı edilen hareketleri daha yöne kelleri zaten bir sivilizasyon devlette. Hakikaten biz devletimizi demokratik devleti diye pasav etýär. İngolmanı konstitusiyada yazılgı şeyle. Yöne edilen hareketler ona gavat gelin o. Ine kıysa yine de önkü aydanmak başon çok bolýanım şu zatlar. Düşünükli, sağ olun. Söz hakkında söz sizde, mikrofonunuzu açın. Men bir şu yerde razıcık goşayın, käbir ýaşlar düşünmeýän aýdýalar şu Niýazow o döwürde bir näçe ýa aýtdylar, duz, gaz, belki zatlary muht berdi, pasobiýalar, belki zatlar. Şu ýerde näme düşünmeli? Önüm öldürmen diňe çiğ mal satýan döwlet hiç kaçan baý bolmaýar, birinciden. İkinciden, o döwürlerde ýurdun kapitaly, potensialy bolansa, şonu ulanyp, şoň esasyna, ýa-ni halka ilk başta bir hili nemeler berilen ýaly boldy. Soňluk bilen bazar yksadydy geçip bilmän soň, tejribeli spesialistlere ýol berilmän soň, hemme mümkinçilikleri, potensialy yitirildi. Şeýdibem dargady, ýurdam, yksadyýatam, şol esasyna şuny häzirki rejimim dowamlady şuny. Has beter ýagdaýa getirdi. Я хочу привести два документа. Один документ – это после смерти Ниязова есть такая организация, Всемирная организация продовольствия, ООН. Они провели исследование по поводу выращивания зерна в Туркменистане. Так вот, специалисты эти посчитали, они ездили, насколько я понял, они ездили в Туркменистан, все посмотрели. И получилось таким образом. До 2007 года Туркменистан вложил в зерновое хозяйство
3 миллиарда долларов. И в результате этих вложений Туркменистан получил урожай, оцениваемый в 1,5 миллиарда долларов. То есть 2 миллиарда закапывали, 1 миллиард выкапывали. Вот на этом строилась экономика Ниязова. Очень вредно. К сожалению, Бердымухамедов продолжает эту порочную практику. Другой документ я хочу привести. Это то, что Атамурат сказал, вот нам культивировали Ниязова и так далее, так далее. У меня есть дело, которое рассматривалось в Народном суде Сталинского района Ашхабадской области о привлечении к административной ответственности гражданку Ниязовой Гурбан Султан. Год скажи. Это было в 1944 году, где написано: из материалов дела видно, что жительница сельского совета Кипчак, нигде не работающая гражданка Ниязова Гурбан Султан, муж которой Атамурат Ниязов, является предателем нашей великой советской родины. В тяжелые годы в битве с фашистами за Северный Кавказ с отрядом подонков добровольно, без боя, сдался в плен немецко-фашистскому командованию. И в приговоре этом говорится о том, она вела, как вам сказать, была женщиной легкого поведения и вела такой образ жизни. Приговор постановляет жительницу сельского совета Кипчак Сталинского района Ниязову Гурбан Султан подвергнуть наложению штрафа в виде исправительно-принудительных работ сроком на 30 дней на полях колхоза «Социализм» Сталинского района на благо нашего социалистической советской родины без выплаты денежного вознаграждения за выполненную работу. И второй пункт. Предупредить гражданку Ниязова, если она в течение 3 дней после административного наказания не устроится на работу, то будет признана социально вредным элементом с последующим привлечением к уголовной ответственности. Вот суть того Ниязова, откуда растут корни. Я не знаю, как ЦК КПСС пропустила вот это. В начале 2000-х я видел интервью того же Лигачева, который способствовал приходу к власти в Туркменистане Ниязова. И он был сам удивлен и поражен, что привел к власти вот этого, я не знаю, у меня других слов нету, недочеловека. Но самое главное, меня расстраивает то, что молодые люди 90 года рождения начинают восхвалять Ниязова, называя его Сапар Атаич, великий человек, пришел к власти. Ребята, у нас будет не один зум, и я вам докажу, что он пришел к власти путем переворота, незаконного переворота. Спасибо. Это молодежь, про которую ты говоришь, Анна Дурди. Они воспитались на идеологии Ниязова, поэтому они восхваляют его. Им не с чем сравнить. Сравнить с тем периодом, что было до Ниязова. Я хотела бы добавить, например, ben 98 yılda 1. klasa vardım da Türkmenistan'da ve biz mesela Yankı Niyazov'un atası Enes Bara'da goşkular düzülüp kitaplara yazılıptı. Şoları yatlap, şonun yalı bilim aldık. Mesela televizorlarda Yankı Niyazov'un önüne çıkan adamlara pul sovadı berliyerdi yadınızda bolsa. Ondan sonra oğlanlara saat berliyerdi, saatin içinde Niyazov'un nemesi var. Kızlara mata padark eden bolyadı ve şu vaxtlar men hazır fikirlenip oturuyan da Yankı ayların adı ütkediləndə, heptenin günlerin adı ütkediləndə halktan ya da muallimlerden hiç karşılık yoktu ya da şu zatların yanlışlığını düşündüren bir adam yoktu. Bize meselemde en azından öz aralarında gürleşmenin yetişen yerimde öz aralarında gurun edenlere dajmen yadımda yok. Niyazov'un ölen günü ben dünyalı yadımda meselem televizorda hiçli programa görkezmen Dine Baydağ'ın suratı vardı ve
yankı speaker çıkıp ölenligi barada habar berende men tanışlarım, men yaşayan yerimde köp adam ağlaptı. Sebäbi häzir men sizin aýdyp berýän zatlarınız, okap gören zatlarım ve özümün oku döwrü alan bilimim, mesela Ruhnama kitabını kim yatlasa televizora çıkarıp sowgat berilýärdi ve okuwçylary şoňa özendirýärdiler. Ine Ruhnaman yatlasaň şunun ýaly padarka berilýär prezidentin öz adyndan ýene näme. Şonun ýaly ulalanymyz üçin belki de biz köp zatlary zamyçat etmedik-de, görüp bilmedik nämenin nämeligini diýip pikir edýän men. Demek şu wagt ýöritöleşen siyasat kultu kaldırmak, ýöritöleşen siyasat alıp barynýardy. Yankı Nursultan'ın aşıyali, şolar yalor böyle küçük sorgutçuk gören olup, onun ruhnamada terbiye edilen yaşlar, onlar neyme? Başka yerden bir hiç haber albilen o gahrin. Awa. Şoň üçin inni bu şu döwrün yaşları inni yetişti. Şunki agry ýagdaýy görýär. O mahal näme? Agry ýagdaýy olan enatalary gördü. Olar ýöne çağa bolansoň okuw atnap ýejek işi var, geýmeşigi var. Ýeňen gözleri ýetişenne özleri inni berdi Muhammed döwrüne ýetişdi. Mahal agry ýagdaýlary görüp deňeşdirip kä adamlar ýalňyş hereket etýär. Şoň üçin bizim şunki etýän çykyşymız bir sefer adama hakikati açar, hakikati görkezler, gözünü açar. Şoň üçin onun deňeşdirlerini bilerler. Niyazov Umi ya Berdi Muhammed fermetmi. O Berdi Muhammed Niyaz'ın edenlerini dogam etýär. Şu halky ýagdaýy şu döwre geçirýän. Edil deseňdir. Niyazov bunu şu derejeye getirdi. Berdi Muhammed onu diňe oğlu bilen häzirini dogam etýärler. Şoň üçin bilmän entek ýaşlar bilmän etýän ýanky hereketleri. Onun dowra etdiler. Bir topor geçeni ýadyna çykardyk diýenni. Şu döwrdaky horluk çeken adamlarym hem hal deňeşdirip şu döwrde diýerler bolin, olar uly ýalňyş goý berýärler. Näme üçin diýsem bu erwetdatdan ýene daýdyk geçen diýini tutun Niyazov. Şu esasy zat aýdyp geçek bolýanlar, şu ýanjy ýaşlar zatlar diýdik bu o zat. Esas diýen zatlar mut suýumyz bardy, mut toğumyz bardy, mut gazymyz bardy. Vatandaşlar şu mut suw bilen tok bilen gaz bilen azatlygymyzy alýarlar elimizden bara. Esasy zat şu. За бесплатную воду, газ и электричество они украли нашу свободу. Bolar onda vatandaşlar gepleşme sonuna geldik. Hemen minnetdarlyk bildirýäs. Ýene-ki gepleşiklere çenli hoş sağ bolun.